Salam dostlar, men Miras Sehet Guliyev. Program ýerlemäň esaslar sapagy bilen siziň hyzmatyňyzda. Bu sapak boýunça biz takminan 10 sanak sapakdan ibaret bolan bir blog taýýarlaýas. Bu blogyň içerisinde nämeler bolar? Program ýerleme näme, program ýerlemede ulanýan sözler, algoritmalar näme, algoritmalarda ulanýan akym diagrammalary näme? Ýaly meseleleri birlikde çözmäge çalışýarys. Bilen 5-nji tapakdan soň ýalňyşmaýan bolsam, köpräk meseleleri çözmäge çalışýarys. Algoritmalar we akym diagrammalary bilen baglanşykly. Bu näme üçin gerek? Gowy kellämizi gowy oturmaz üçin, gowy ýatda galmaz üçin, akym diagrammalary we algoritmalary ýatda galmaz üçin gowy peýda berer diýip umyt edýäs. Soň näme bolar? Bir blog yani hemme algoritma algoritma temalaryny we akym diagrammalarını bu 10 sapagyň içerisinde öwrendikden soň näme bolar? Yani dowamy gelermi, gelmezmi ýaly soralar bolup biler. Meselem oň üçin hem bir mailnamamyz bar. Ýuwaşlyk bilen bu program ýerleme giriş diýip adlandyrylýar. Program ýerlemenin esaslary, yani birinji bastanjagy, soňundan ikinji bastanjak, üçünji bastanjak, dördünji bastanjak iň ýokarsyna çen, ýagny özümiz bir programy döredip biljek ýagdaýa çenni sapaklary ýazgyp etmäge çalışarys. Hökmani suratda bu ýolla, yani sizin üçin bir anket taýýarlar. Yani indiki haýsy ugur boýunça ilerlemek isleýäňiz, meselem JavaScript bilen mi ilerlemek isleýäňiz, ýoksa HTML, CSS ýaly web design program ýerleme dilleri bilen ilerlemek isleýäňiz mi? O zatlary bilmek üçin bir anket taýýarlar. Ve o anketde sizden gelen istekleri kanagatlandyrmak üçin sizden iň köp gelen isteklerin üstünde sapaklary taýýarlap YouTube'da sizin hyzmatyňyza hödürlemege dowam ederiz. Iň gowy programmist bolup ýetişýän çäk diýip umydymyz bar. Mümkin bolsa ýuwaşlyk bilen käbir sözler bilen bu nemämizi bitirelim, bu sapagymyzy tamamlaýaly. Käbir bir sanak sözüm bar, hökmani suratda bilmegimiz gerekli. Sany ulgam näme? Sany ulgam aslında köp hemmemiz tarapyndan bilinýär, ýöne eşdilýär, ýöne ne manisini köp, yani nereden gelip çykyşyny, nämedigini ken bilemiz. Şoň üçin sany ulgam nämedigini öwretmekden başlasak bu sapagymyzy. Sany ulgam aslında ansat dil bilen düşündürilende, ýöneköý dil bilen düşündürilende kompýuter edilýän hemme işleri sanly ulgam diýilýär. Şu wagt mysal getirmek üçin öňler dokumentler hemme zat elde edilýärdi, elde zat ýazylýardy, elde çizilýärdi, elde gol çekilýärdi edilýär. Onu poçtalyanlar bilen ugradylýar. Şimdi onu kompýuterde taýýarlanýar, kompýuterde gol çekilýär, kompýuterde internet bilen başga filiallara, başga bölümlere ugradylýar. Yani abişni fizik dünýämizde bolan zatlar kompýuteriň üstü bilen, yani ikisiniň arasynda edip başladyk inni soňky döwürler. Oňa näme diýilýär? Sandy resminama dolanşygy diýilýär türkmençe aýdanmazda. Yani öňkü adaty ýagdaýdaky zatlaryň kompýuter diline geçmesine sanly ulgam diýilýär. Hemme zat şonýalyk öň hasap pesip işleri öň kagazly uçurda edilýärdi, inni kompýuteriň üstüne edilýär. Yani gysgaça aýdamyzda kompýuterde edilýän işlere, yani dijital ile inglizçede dijital ulgam, dijital platform diýilýär. Biziň türkmen dilimizde sany ulgam diýilýär. Kompýuterde edilýän hemme işlemleri gurşaýa sany ulgam.
Yani internet, diňe internet däl, yani köp kişiň aklyna kellesinde peýda bolan pikir internet diýip algylýar. Internet däl, kompýuterda aky işleň hemmesine sanly ulgam diýilýär. Sanly ulgam nerden gelip çykdy? Sanly ulgam, yani näme diýmek, näme üçin sanly ulgam diýildi? Biziň görýän, käbir bilýän sözlerimiz var. Mesela şu taýda goýdum. TB, yani terabyte. 1024 gigabyte bir terabyte edýär. Doğru değil mi? 1 gigabyte'ın ham näçe? 1024 megabyte edýär. 1 megabyte'ın 1024 kilobyte edýär. 1 kilobyte'ın 1024 byte edýär. Bir byte näme edýär? Bir byte gapdalynak suratda var. 1 byte 8 bit edýär. 8 bit näme? Gelelim mesela esasy ýerine. 8 bit demek 8 sanak sandan meydana gelen, sandan ibarat bolan bir dizi diýilýär, bir topor. Yani 8 sanak san var, içerisinde diňe 1 we 0 sanlary var. Şoň üçin ama, yani bu näme? Bu kompýuteryň dil düşünýän dili. Şu wagt biz size şu sesler bilen size yüzlenýäs. Kompýuter bu seslerimizden ýa-da ýazyk, işte salam, işte harfler bilen ýazylan sözlemlerden kompýuter düşünen ak nämeden düşünýär? Şu 0 1 0 0, yani CPU şu zatlar düşünýär. Yani şunýaly harfler bilen näme edilen zat ýok. Mesela A harf diýip ýazylanda şu sanlar gidýär. Kompýuter şuňa düşünýär. Yani A diýip biz klawiýeden bir A harf basamyzda kompýuteryň CPU-syna şunýaly habar gidýär. Ol A diýip düşünýär. Yani insan, adamda nähil beýin bar bolsa, kompýuteryň CPU-sy bar. CPU şu A diýip ýazylanda şu näme edilen, şu taýda görünen sanlar düşünýär. Yani şular gidýär, A diýip düşünýär. Kompýuteryň dili. Yani kompýuterler diňe şular bilen düşünýärler. Şoň üçin hem şular bilen düşünýänlikler üçin bu soň hani has içkin soň ileride belki gires ýöne şu wagt diňe bilmeliýimiz, kompýuteryň düşünýän dili 0 we 1lerden ibarat bolan üçin, yani sanlardan ibarat bolan üçin kompýuterde edilýän hemme işlere sanly ulgam diýilýär. Yani sanly diýilýär, dijital diýilýär. Düşündirip bilenlerini umyt edýän nesip bolsa. Soň ýene bir bilmeli zatymyz programmerleme näme? Şu wagt bir programma var biziň görýän programmalardan biri, mesela Tamakars bir programmist tarapyndan ýazylýar, taýarlanýar şol bir programmist tarapyndan. Programmist nädip taýarlanýar? Kodlar ýazyp taýarlaýar. Şunýaly kodlar ýa-da bu web, nämäki web saytlaryny döretmegiň kodlary. Programmist şunýaly zatlar ýazyp bir programma döredýär. O şu programma şunýaly şunýaly kodlar ýazmak üçin programmerleme dilleri var. Mesela telefonlar üçin Android programmalar döretmek üçin bir programmerleme dili ulanylýar. Web design ýazmak üçin bir programmerleme dili, başga bir programmerleme dili ulanylýar. Ýa-da bolmasa kompýuter desktop, yani kompýuter ulanylýan Word, Excel ýaly programmalary döretmek üçin başga bir programmerleme dilleri ulanylýar. Yani şu taýda bar, mesela PHP, Android, mesela Android iPhone'lardan başga platformlarda ulanylýan programmalary ýazmak üçin ulanylýan programmerleme dili. Java var, Python var, sonra C#, Microsoft.net, ASP, Objective-C
ýalak programmerleme dilleriniň üstü bilen bir programma ýazylýar. Şol işleň hemmesine programmerleme diýilýär. Gysgaça. Bu sapagymyzy şu taýda tamamlaly. Geljek sapakda nesip bolsa algoritmalara, yani programmerleme giriş başladar. Nesip bolsa bu gedek şeberde tamamlaly. Indiki sapakda görüşýänçek. Hoş, sag bolun, sagtda görüşelim.